Hava şoňal bellek geçişmýäli, şoňal ýagdaýlar. Hökmän biz döwlete garşy gidip ýa-ki häzir daşary ýurtdaky oglalaryň oýnagy bolup ýa dämi öz-özümizi ýolmy ýitirip ýörüp näme esasyndan gerek. Ýa daşary ýurda çykyp onlarky nur nefes ýalyk bolup onuň munyň gulagyny kesmek näme gerek? Onlarky 8750 dolarym iydi. Näme etdi? Garşyň egesi boldy. Onu ýaly adamy garşy hiç açan göw bermeýär. Garşy diýen zat ýaman zat. Belki de tejribe edip görenlersiňiz. Oň babasy, mamasy nähili aradan çykdy, men öňe bellek geçdim. Haram ýerden pul gazanjy etdi. Narkotik satdy, teriyek, gereyin, aňry bäri satypdym, günni görtdämi, ýene oğluny öldürdi, oğlu atasyny öldürdi, birek haram ýer. Kim näme üçin? Teriyek, gereyin, teriyek, neşe maddeler, zatlar, ola ýylyň öýüni ýykýarlar. Emma ola öz öýüni düzeltjek bolup. Ýylyň öýüni ýykýarlar, haram ýerden pul gazanjykýarlar. Onu ýaly adamlary Aşraýdyň pir ewliýamyz, onu ýaly adamlary 360 ewliýa, onu ýaly adamlar İşan ata, onu ýaly adamlary birinde pirler, ewliýalar gurar. Göw bermer. Näme esasynda? Sebebi ýylyň oturan ýerine garşyny alýar. Ýylyň pulunu ýer. Şeýle pulunu ip beren admy. An men dünýäňi eşitdim. Türkiýede bir geliniň kellesini kesipdirler, türkmen gelini. Näme esasyny kesipdirler? Kim kelenmiş onu?